bir tümmejik dipi bolly meskeniň. Eşdilýärmi doga edýän seslerim. Garaşaryn umydymy kesmerin. Käte düşlermek gelinni kaka. Töwerek ağlaýar içimde tupan. Akbar qynamak halaýan ka. Çekýän derdim dünýädenem ullakan. Gülme şeýleken degilli kaka. Pulum bar, şatlyk ýok satyn almana. Sebäp ýok, höwes ýok göwün galmana. Sadamarynmyny artyk ýanmana. Dik başym baş aşak egilli kaka. Dälimi, telbemi terim galmady. Qanatym qyrlyp, perim galmady. Asla ağlamadyk yerim galmady. Çağan akbaryndan ýeňilli kaka. Sen yalan dünýäni çalışdyň baka. Ömrüm kületdi, bu ýoguz waka. Durmuşaň sad eken, kakalar barka. Maňa gerek bilenmi, bilinli kaka.